111-lenji jelese terjime-i Kuranymyzdan we 21-lenji jelese Hazreti Musa ala nebina we aleyhissalatu vesselamyň dastan zindigisinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulmanlar ogullam Esli gürrüňe barmakam iki mowzuny ýada beresim gelýär. Ýaňy gaýtmakam bir Hudaýyň bendesi bilen bir çet etdim. Telegramda biraz sorapdyr, Akgalaň oglanlaryndan. Otam ol, ýaňy men biri bilen gürrüňdeş boldum diýýär, ähli elimiň biri bilen diýýär. Otam men Talyban ýaňky ahyrky goýan sohanranym kanalda Instagramda şu ýaňky döwre skatiki edilýär. Çadyrda döwretýändir ýaşyny öwürme. Şoň hakynda men beren gürrüňim. Ozam o ýaş oglan diýe, men diýe şu ähli elim bilen diýe bäs etdim dustana diýe. Ozam ol ahyr aýtdy diýe ki, hafyzyň şuň aýtýan zadyň hakynda haky bar. Hak şu bilen. Ýöne şuň aýtýan zadyn şu wagt ýördüp bolmaýar jamada diýdi. Muşkul şu diýdi. Awal dökmän ne gadar muratlarda känäki, bir 60 sanyly menen 60 dan eýläk zat bar. Dökmäne awal gyşyk tikipdirle. Indi şony öwürläp açakynam ýaňky jaýyndan tikmeli-la, şoňa takat ýok diýdi. Ozam çe dogrulansyn millet, çe kabul etsin, çe jamata ýörisin, çe ýörimesin, biziň wezipemiz näme? Haka durmaklyk. O millet kabul etdi, etmedi, pygamberler ertir pygamber geljek, Birçe däne ýary boljak. Pygamber geljek, esen ýary boljak geldi. Asyl haka durmaklyk. Bileňden soňra sen şu dogry diýip durmaklyk. Millet kabul etdi, etmedi, adam kän geldi, az geldi. Bu zatlar melekde. Allah Taala näme diýýär? Ya eyyuhellezine amanu aleykum enfusakum. Ey iman getiren adamlar özüňi dogrudyň. Aleýkum enfusen nas diýmepdir Allah Taala. Adamlary dogrulajak boluň diýmepdir. Aleýkum enfusekum. Özüň lazym tutun. Özüň dogrudur diýýär Hudaý Taala. La yadurrukum men dalla izehtedeytum. Sen hidaýatda bol. Sen Kur'ana görä, sünnete görä, şeriata görä bol. La yadurrukum men dalla. Ol ki gumrah bolupdyr, edibilmän nu. Etse-de gyşyk etýär. Izehtedeytum. Sen hidaýatda bolandan soňra ol etmedigi saňa zerer bermer diýýär. Asylky näme? Özüň dogry durmakda. Oň şu taýdan ýani bir wezipemiz hemmejegimiz haka hak diýip, haka görä bolmaly. Halk kabul etsin, etmesin çar diwary ygtyýary. Men öz öýümde güýjüm ýetýän ýeri bar. Men şonda bar ahym, men mes'ul kyýamatyn şoň hakynda. Men oglan-uşagymyň hakynda mes'uliýetim bar. Hanabadam hakynda mesuliýetim bar, öz hakymda mesuliýetim bar, jamaň gybalynda meň mämuriýetim bar. Siz-de men ýaly musulmanyň biri. Eýni bize şu borum, biz hanabadaň hakynda mesul, ertir kyýamatyň soraljak. Eliň aşagynda sen şolar zoruňy etdirip, etdirip bilýän zatlaň bar-da, hakda seň eliň aşagynda. Şoň hakynda soraljak, iliň hakynda biziň mämuriýetimiz bar. Aýtmaly-da, sen eder ýa etmer, o kimiň towfygy? Ol Allah tebarek we taala.